Balkan vilayetinin Türkmenbaşy şäheriniň häkimetleri ilanta yeňillikli azyk paýlaryny indi jeton esasında bermek barada karar kabul etdiler. Mundan başga-da jeton almaga baran raýatlardan dilhat ýazyp, her telefonuň özüne mahsus bolan EMI belgisini bermek hem talap edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 23 noýabrda Sebitden maglumat berdi. Türkmenbaşyda 2-nji we 28-nji döwlet dukanlaryna değişik hojalyklar inni öz ýağ, un, towuk budy we ýumurtga paýoklaryny diňe jeton esasyna alyp bilerler. Olar jetony görkezdiren senede we wagtda, ýagny her aýyň 3-nji 10 günlüğiniň dowamyna paýok almaga baryp bilýärler. Dip yerli ýaşaýjy anonim şertde habarçymyda gurrun berdi. Bu jetonlar etrap polisiýa bölümleri tarapyndan berilýär. Polisiýa işgärleri jetony almaga baran raýatlardan azyk nowbatlaryny surata we video düşürmejekdigi, bu baradaky maglumatlary ýaýratmajakdygy hakda dilhat ýazmagy talap edýärler. Şeýle-de raýatlar öz mobil telefonunyň EMI belgisini hem bermeli edilýärler. Bu aýdylanlary berjaý etmedikleri jeton berilmeýär. Raýatlaryň dilhatlary we her telefonuň özüne mahsus bolan EMI belgileri Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň yerli idarasyna tapşyrylýar diýip yerli polisiýa işgärleriniň biri anonim şertde gurrun berdi. Häkimetler bu çäreleriň sebäpleri barada ilanta açaçan düşündürüş bermeýärler. Azatlygy bu barada yerli polisiýa bölümünden kommentari almak hem başartmady. Ýöne dukan satyjylarynyň bir näçesiniň anonim şertde aýtmagyna görä, häkimetler bu çäreler esasında nowatlaryň we olarda döreýän dawa jenjelleriň surata ýa-da video düşürilip, daşary ýurt medbuat serişdelerinde peýda bolmagynyň öňüne almaga çalışýarlar. Soňky aýlarda azyk nowbatlaryna uly nowbatlar emele geldi. Olarda uruşlar hem boldy. Käte azyk ýetmedik alyjylaryň dukan satyjylaryna topulmagy bilen bagly ýagdaýlar hem boldy. Häkimetler bu ýagdaýlaryň daşary ýurt medbuat serişdelerine çykmagyndan aladalanýarlar. Dip dukan satyjysy aýtdy. Bellesek dukan satyjysynyň aýdan ýagdaýlary barada Azatlyk ençeme gezek habar berdi. Şeýle-de ýurduň dürli sebitlerinde ýaşaýjylaryň azyk paýlarynyň berilmediligini nägilelik bildirip protest geçirmek bilen bagly ýagdaýlar hem bolupdy. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi nowbatdaky çäreleriň häkimetleriň raýatlary gözegçiligi güýçlendirmegine we olary ýydarlamagyna açaçan mümkinçilik berýändigini aýdyp nägilelik bildirýär. Azyk paýlaryny almak hem indi döwlet idarasyna işe geçmek ýaly kynlaşyp barýar. Häkimetler raýatlar azyk paýlaryny almady ýaly etjek bolýany meňdeýär. Sebäbi olar näçe köp bürokratik düzgünleri oýlap tapsalar, ilat şonçada ýadar we azyk paýyny almakdan ýüzegler öýdýärler diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Bu aralykda sebit häkimetleri döwlet dukanlarynda ilata çörek satmagy hem gadan etdiler. Dukan satyjylarynyň ençemesi mundan beýlek etrapçalara aýlanyp çöregi ýaşaýjylara paýlajakdyklaryny aýdýarlar. Azatlyk bu düzgünleriň ähli döwlet dukanlaryna değişlimi ýa däldigini häzirlikçe dol anyklap bilmedi. Türkmenistanda azyk howpsuzlygynyň ýagdaýy bilen bagly dowam edýän aladalaryň arasynda ýurduň döwlet dukanlarynda azyk üçünçliginiň ýagdaýy soňky aýlarda hasta yaramazlaşýar. Subsidiýalenen azyk önümleri kadaly paýlanylmaýar. Käbir sebitlerde 6 aý çemesi gijikdirilýär. Dukanlarda çäkli meçörde satylýan arzan çörek ýaşaýjylaryň ählisine ýetmeýär. Azatlygyň paýtagtdaky habarçylary geçen hepde döwlet dukanlarynyň ilatyň un paýlaryny kemeldip berýändigini habar berdiler. Türkmenistanda azyk howpsuzlygynyň berkidilýändigini ýygy-ýygydan tekrarlayan Türkmen hökümeti we mediýasy dukanlardaky azyk ýeter ýetmezçilik barada hiç ýyly mesele gozamaýarlar.